Türkmenistanda howa sowap temperatura 0-dan aşağı düşdi. Ýurdun demirgazygynda gijelerine -5 çenli aýaz boldy. Geçen anlygyny 40 gradus çenli gyzan howanyň din çünlerinde birden düýüp göterip peselmegi owy ýerlerinde ekinlere zeper ýetirdi. 16-njy we 17-nji aprel gejesi daşygyda Saparmat Türkmenbaşy we Aktepe etraplarynda howanyň temperaturasy -3 çenli peselde ýerli ýaşaýjylar hasylyň geljegini alady edýärler. Olar aýazyň miweli agaçlara, gök önümleri hem ekin meýdanlaryna zeper ýetirenligini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy daşygdaky ýagdaý barada şeýle gurrun berýär. Bagwanlar miweli agaçlaryň miweleriniň tas hemmesiniň dökülendigini aýdýarlar. Adatdan daşary ysy gelen bahar sebäpli erik, alma we ülje agaçlary mart aýynyň ortalaryna hasyla durupdy. Indi bolsa aýaz sebäpli hemmesi zaýalandy. Ir pawteken pawtaçy daýhanlaryň hem müňläp gektar pawtalaryny sowuk urdy. Azatlyk radiosu bilen adynyň agdalmazlygy şertinde görleşen yerli agronom pes temperaturasynyň ekinlere aşy ziýanlydygyny, miweli agaçlaryň hasylyny 0-dan aşağı düşmedik pes temperaturasynyň hem ýok edip biljekdigini belledi. Daşowdy vilayatynda miweli agaçlaryň hasyly +2 temperaturada doňýar, gowuçy +1 temperaturada doňýar. Temperaturanyň +35-den -2, -3 çenli peselmegi bilen ýüzlerçe hektar kartoşka hem zeper ýetdi. Aýaz topragyň hasyrlyk atlygyna uly ziýan ýetirdi. Adatan daşary yssynyň ornuny tutan sowuk gök önümleriň şol sandy teplitselerde östürilip ýetişdirilýän hasyly hem ziýan etdi. Käreneçler we bagwanlar tebii şertlerden gelýän ziýany mümkin boldugynyň azaltmagy finansiýarlar. Käbir daýhanlar miweli baglaryny sowukdan goramak üçin mal tezeklerini ýakyp emeli tüsse döretdiler. Emma şemalyň güýçli bolmagy mümkinçilik bermedi. Dip Azatlyň habarçysy aýtdy. Daşoğuz vilayatynyň käbir ýerlerinde howanyň temperaturasy hasam pes boldy. Hususan da Kesekli, Gazak degiş we Goşa howly owalarynda termometr -5 görkezdi. Pes temperaturasynyň fonunda daşoğuzda duz garyndyly güýçli şemal hem durdy. Habarçynyň sözlerine görä ýeliň tezligi sekundda 25 metr ýetdi. 3 günläp saklanan şemally howa sebäpli telefon aragatnaşygy hem elektrik togunyň öpçünçüligi bilen baglanşykly kynçylyklar ýüze çykdy. Ýeti sowuk howanyň aralaşmagynyň täsirini Mara vilayatynyň ýaşaýjylary hem duýdular. Ýaşaýjylar ýylada şenjamlaryny ulanmaga mejbur boldular. Temperaturasynyň adatdan daşary üýtgemegi hasyla zeper ýetirdi. Yel miweli agaçlaryň güllän nowçalaryny gaçyrdy, ysty topragyň çygylygyny guturdy. Suw onsuzam az, suw berenlerinde himis üstünde dawa bolýar, suw hemme ýetmeýär. Nowotlaryň suwurmaly bolýar. Dip Azatlyň Mardak habarçysy 17-nji aprelde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adatça may aýynyň ahyrynda ýygynalyp başlanýan buğday mardentek boýalmandyr. Habarçy yerli ýaşaýjylaryň eýem un ýetmezçiliginiň ýüze çykmagynyň ähtimallygynyň howa tyrlanyp başlandygyny aýdýar. 13-nji aprelde Marda temperatura +41 gradusdan geçdi. Howa diňe bir ysy bolman çäge bölejiklerini öz içine alýan güýçli tozamly şemal hem turdy.